Salam meni hormatly adamlar. Qarashydaki meşhur betarap yurdumyzdaky täzelikler we habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşimde başlaýas. Häzir hormatly prezidentimiň Balkın vilayatyna geçirilýän medeniyet kepdelerine gatnaşçylary Eberin gutlaw bilen tanışýas. Hormatly medeniyet kepdelerine gatnaşçylar, eziz watandaşlar, täze garaşyda bakyp betarap Türkmenistan bede watly Atmaradyň bekany ýylynda Balkın vilayatyna şatlyk şowkuny besen geçirilýän medeniyet kepdeleriniň dawarly açylmagy münasibetli tüýsürekden gutlaýan. Täze berkçän salygyny başga awadançylygyny, dörjülük elemine uly üstünlikleri arzu edýän. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyzyň ähli ulgamlaryny saýdaşykly ösdürmäge agzy bir halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini hasam ýokarlandyrmaga göňtürilen 20 möçürli döwlet maksatnamalary ösdürlikle amala aşyrýar. Watanymyzyň mukaddes garaşçylygynyň şanly 35 ýyllygynyň giňden bellenýän ýylynda berkarar döwletimiziň dünýädäki şan şöhrada hasam belende göterilýär. Därmide halkary derejesine geçirilýän forumlar, maslahatlar, sergiler, festivaller we beýleki çäreler yurdumyzyň hemýeşelik beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny agrarlydygyny, dünýäde parahatçylygy potalanyrmaga, durnuklylygy we agzybirligi berkitmäge göňtürilen eşin tagallalarynyň barhary waşan ýanlygyny aýdyn görkezýär. Hormatly medeni foruma gatnaşçylar, medeniyet milletimiziň bertebesidir, bahasyny ýetip bolmajak ruhy baýlygydyr. Şoň görä bize medeniyeti we sungaty ösdürmegi döwlet siýasatiniň ileri tutulýan ugurlarynyň bir hökmüne kesiyetledik. Yurdumyzyň dörjülük kuwatyny artdyrmakda medeniyet ulgamyna uly orun değişidir. Täze taryhy döwürde aýdym täze şekillendiriş we amaly haşam, teatr, kino sungatyny ösdürmek, köpçülikliň habar weşderişleriniň, muzeýlaryň, kitaphanalaryň, medeniyet öýleriniň, medeni aň bilim edaralarynyň ýeşini kämilleşdirmek, sany ulgamy giňden ornaşdyrmak orny toplumlaryň ýeşler anyp barýar. Medeniyet we sungu değişkenlerinin coşkunly çykyşlary, milli senen amamyzda ornalan bayramlara, şanly senelere, medeni durmuş maksatly binalaryň açylyş dawarlaryny öz boluşly bezek berýär. Teatrlarda görkezilýän sahna oýunlary, kinoteatrlardaky çeper filmleriň görkezilişleri, medeniyet öýlerine geçirilýän dörjülük dowuşuklary bagtyar halkymyza döwrebat medeni hyzmatyň gurulýanlygyna aýdyn görkezýär. Berkarar watanymyzyň durmuşyndaky şanly wakalar bolsa, medeniyet we sungu değişkenlerini dörjülükli zähmete, belend maksatlara, täze eserleri döretmäge ruhlanyrýar. Gadarly medeniyet we sungu değişkenleri, Türkmen medeniyetini, sungatyny we edebiýatyny ösdürmekde yurdumyzda ýetegderli geçirilmege asylly däwe urlan medeniyet kepdeleriniň uly ähmiýeti bardyr. Balkyn vilayatyna geçirilýän medeniyet kepdeleriniň hem Türkmen medeniyetiniň köpegişgünligini ähli ajaýyplyk bilen açyk görkezmäge ýardam etjekdigine inanýan. Bize ýazyjy şahyrlaryň, bagşy sadanylaryň, artistleriň, suratkeşleriň bu sungat bayramçylygyna täze dörjülük sowatlary bilen gelýänlikler ören guwanyas. Häzirki döwürde ýyl içinden zehinli ýaşary ýüze çykarmak, olarda medeniyeti, sungaty, edebiýaty söýgü döretmek esasy wezipeleň biridir. Türkmenistan prezidentiniň Türkmeniň altyn asyry bayragyny almak ornaky bäsleşiň çäklerine dutarçy bagşy sadanylaryň arasyna geçirilýän şaltany bagşy bäsleşigi, höwetçiň aýdymçy ýaşaryň ýanglan diýarym telebäsleşigi sungaty höwetli ýaşaryň enşemetini ýüze çykardy. Türkmen edebiýatyny ösdürmäge ukyply ýaş ýadaçy şahyrlary gollamak maksady bilen edebi dowuşuklar geçirilýär. Şygyryýat akşamlaryna ýaş şahyrlar çykyş edýärler. Hormatly medeniyet kepdelerine gatnaşçylar, Balkın topragy şöhretli tarihi, tebiği täsinlikleri bilen hayran galyrýan, köňüllere alham berýän toprakdyr. Gadymy Dehesana döwlet tarihi medeni gorukhanasynyň çägindäki maşat meserýän ýadygarlykları Orta Syr sungatynyň gaýtalanmajak gözellikleriniň nuskalaryny özüne jemleýär. Balkın topragyna Türkmen edebiýatynyň we sungatynyň ösmegini uly hyzmatlary bitiren Garadäli Göklen, Bayram Şahyr, Sary Garryýew, Söýün Amangelliýew, Anygul Anygulywa, Teşviwe Gafurowa, Şary Amangelliýew, Pyhy Taganow, Ýylgay Durduýew, Any Kowusow, Saýlow Muradow, Any Gurtgelliýew, Gurban Nurdugelliýew, Nurberdi Golow, Geçgelli Amanow, Sultan Atanepiýesow, Aşyr Mämet Dawudow, Molla Çäkliýew, Saryhan Sapaýew, Döwletgelli Öktyrew, Oraz Nepes Döwlet Nazarow, Aşyr Gurbanow, Gurban Mämet Garajaýew, Akmämet Nurmamedow, Gelli Mämet Orazguliýew, Bayram Durduy Garaýew, Bayramguly Aýjanow, Japar Hojanepiýesow, Oraz Begnýazow ýaly ençemi meşhur aýdymçy sadanylar
edebiyat ve sungu saatleri kemale geldiler. Olaryň gaýlarana baý dörejlik mirasy şugunky nesiller üçin nusgalyk mektepdir. Hormatly medeniyet we sungu deşgärleri, gaderli medeniyet kepdelerine gatnaşçylar, siziň ähliňizi Balkyn welaýatyna medeniyet kepdeleriniň dabarly açylma münasibetli ýene bir gezek tüýsürekden gutlaýan. Bu sungut bayramçylygyna gatnaşylan ählisine berkçän salygyny, bagtyarlygy, dörejlik üstünlüklerini arzu edýän Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň we Russiýa Federasiýasynyň gahrmany Gagarin adynaky kosmonawtlar taýýarlaýyş alma barlyk syna merkezi federal döwlet budjet edarasiniň başlygy, kosmonawtlar toporunyň serkerdesi Aliya Kononenko doglan güni münasibetli tüýsürekden gutlaglaryny we iň gowa arzularyny iýerdi. Döwlet başlygynda mümkinçilikden peýdalanyp Aliya Kononenko tüýsürekden berkçän salyk uzak ömür, bagtyarlyk, maşgala abadançylygyny, şeýle hem älim geňişligini özleşdirmekde alp barýan ýeşaryny uly üstünlikleri arzu etdi. Garaşyda hemýeşilik betarap Türkmenistan döwletimizi hormatly prezidentimizi arkadaly gahrman Serdarymyzyň parasatly ýol başlygyna anyp barýan ýeşar berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne münasip ýörelgeler bilen üstünlikleri başlanýar. Munyň şeýledigini kepdeniň dowamyna wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 15-nji ýylyň hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Ataxalywyň hemme vilayetler häkimleriniň gatnaşmagyna sany ulga markaly iş maslahatyny geçirdi. Onu ýurdumyzyň oba hojalyk toplumyny hemme vilayetlerine alınıp barýan işler bilen baglanşykly meseleleri garaldy. Iş maslahatyna gatnaşylar gün tertibindäki meseleler boýunça hasabat berdiler. Hormatly prezidentimiz ýetişdirilen galla hasylyny soňky dänesine çenli ýygnap almagyň, gowatça ide işleriniň agrotehnik möhletlerde alınıp barylmagynyň şeýle-de buğday önürjüleri bilen tapşyrylan hasyl üçin hasaplaşyklaryň öz wagtyna geçirilmeginiň möhümdigini bellidi we bu işleri gözegçilikde saklamak tapşyrdy. Döwlet başlygymyz oba milli maksatnamasyna laýyklykda şu ýyl welaýetlerde açylyp ulanmaga berilmek gözegine tutulýan dethallardaky guruluşyk işleriniň ýokary hilli we bellenen möhletlerde ýerine ýetirilmegini öpçün etmek tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz oba hojalyk puwdugynyň milli ykdysadyýetimizdäki möhüm ornuny bellidi. Hemem häzirki wagtda dowam edýän galla orogynyň gurumaçylykly geçirilmegi, gowatça ýerdäki işleriniň agrotehnik möhletlerde hemem almytaýdan esaslandyrylan kadrlara laýyklykda ýerine ýetirilmegini berk gözegçilikde saklamak tapşyrdy. Döwlet başlygymyz iş maslahatyna gatnaşyklary ýüzlenip, häzirki wagtda ýurdumyzyň oba hojalygyna dowam edýän möhümliň işlere ýene de bir gezek öňsü çekdi we şoň bilen baglykda galla orogyny ýokary hili geçirmek, ýetişdirilen hasyly gysga wagtda hemem ýetkisiz ýygnap almak, gowatça we beýleki oba hojalyk ekinlerine ide işleriniň talab laýyk ýerine ýetirilmegini öpçün etmek üçin ähli zerur çäreler görmek tapşyrdy. 17-nji iýuny hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ahal welaýatyna iş saparyny amal aşyrdy. Hemme welaýatda dowam edýän galla orogynyň barşy bilen tanışdy. Ýurdumyzyň oba hojalyk puwdugyny ösdürmek we oň maddi tehnika binýadyny döwraplaşdyrmak, puwduga innowasiýalar hemem alymyň soňky gazananlaryny ornaşdyrmak boýunça türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadağymyz tarapyndan başlanan özgertmeler maksatnamasy häzirki wagtda Arkadaly gahrman Serdarymyzyň baş tutanlygyny üstünlikli durmuşa geçirilýär. Ýeri bilen hormatly prezidentimiz Ahal welaýatynyň Akbuğday etranyň Gäwurt daýhany birleşiginiň buğday meýdanyna geldi. Şu ýylyň hasyly üçin Ahal welaýatynyň ekrançylyk meýdanlaryna buğdaýyň bol hasyl berýän görnüşleri ekildi. Hormatly prezidentimiz Gäwurt daýhany birleşiginiň kärençisi Muhammed Sahiyedow degişli bolan buğday meýdanyna geldi. Bu ýerde kärençi döwlet başlygymyzy mähirli mübareklep Arkadaly gahrman Serdarymyzyň şa gadamynyň düşmeginiň welaýatyň ýaşaýjylary hemem gallaçy kärençiler üçin buýsunçly wakadygyny bellidi. Hemem häzirki wagtda hormatly prezidentimizin we gahrman Arkadağymyzyň oba hojalyk puwdugyny berýän edigderli gollawlaryň netijesinde gallaçy bagdaý halaň akbuğdaýyň bereketli hasyny ýetişdirýänliklerini aýdyp, döredilýän ajaýyp mümkinçilikler üçin hoşallygyny beýan etdi. Soňra kärençi ýetişdiren buğdaý hasylynyň orogyny başlamagy ak pata bermegini döwlet başlygymyzdan uly hormat bilen haýyş etdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow kärençiniň haýyşy boýunça
Bismillah deyip dayxan ihlas bilen yetiştirilen buğdoyun bir destesini ordy we gally orugny ak pata berdi. Şol pursatda däne ýygýan kombaynlar buğdoy hasyny ormaga girişdiler. Hormatly prezidentimizin o hojalyk pudugy üçin satyn alyp berýän buğdoy orju kombaynlarynyň enjamlaşdyrylyşy önürjül kuwaty ýokary halkara standartlaryna dolu laýyk gelýär. Sany ulgamy arkaly dolandyrylýan kombaynlarda mehanizatorlaryň önürjülükli işiniň öpüşen edilmegine möhüm ähmiýet bolan ähli zerur şertler göz öňüne tutulypdyr. Munyň özü hormatly prezidentimiziň puduň maddi enjamlaryň binýadynyň hasym putulandyrma ugruna edýän ýetgiderli tagallatynyň aýdyň netijesidir. Şoň bilen bir hatarda ekrançylykda täze ylmy çemeleşmeleň ornaşdyrmagyna ul öns berilýär. O hojalyk ekinleriň täze görüşleriniň önümçiligiň ýoly goýulmagy ekrançylygy ösdürmek strategiýasynyň esasy ugry bolup durýar. Häzirki döwürde milli daýhançylyk däpleriniň ilmiň soňky gazananlary bilen utgaşdyrmagy puduň işiniň ilerledilmegini öpüşün edýär. Sanly tehnologiýalaryň ornaşdyrmagy ekrançylyk meýdanlaryna alyp barýan işler ekin dolanşygyny innowasiýony esasy alyp barmagy mümkinçilik berýär. Şoň bilen baglykda ýurdumyzyň kärençi bagy daýhanlary bol hasly ýetişdirmegiň döwrebap usullaryny işçiň özleşdirýärler. Bu netijede öndürilýän önümleri bedew wady bilen öňe barýan berkarar döwletimiziň awadançylygynyň berk binýadyna öwrülýär. Soňra bu ýerde hormatly prezidentimiz kärençi Muhammed Sahidow bilen söhbetdeş bolup iş şertleri, käreni ýerine ösürip ýetişdirýän ekinleriň görnüşleri, galla meýdanlarynyň hasyllygy bilen gyzyklandy. Kärençi hormatly prezidentimiziň kimim gahrman arkadagymyzyň döredip berýän mümkinçilikleriniň netijesinde önürjülükli zähmet çekmek üçin ähli şertleň bardygyny aýtdy. Ol 2010-njy ýyldan bäri daýhançylyk bilen meşgullanýanlygyny, 28 hektar käreni ýeriniň bardygyny, 14 hektaryna buğdoy ekenligini, buğdoy meýdanynyň her hektarynyň 40 sentlere goly hasla garaşýanlygyny, buğdoydan başga da 14 hektar ýeri gowçy ekenligini aýtdy. Arkadagy gahrman serdarymyz ýurdumyzda owa hojalyk puduny ösdürmek üçin giň gerimli işleň durmuşa geçirilýänligini, hemem owa ýylatynyň ýaşaş durmuş şertlerini gowlandyrmagyna ul üns berilýänligini aýtdy. Belenşýaly daýhanyň bereketli toprakdan bol hasyl almak üçin ähli şertler döredilýär. Daýhanlar kemil technikalar, ýokary hili tohum we dökünü bilen ýetgiderli öpüşün edilýär. Döwlet başlarymyz halal zähmet çekip ýerden bol hasyl alýan daýhanlara döwletimiziň hemişe gollaw berjekdigini aýdyp, kärençiligiň ýurdumyzda azyk bolşulygyny berkitmäge ul goşunt goşýanlyklaryny buýsonç bilen bellidi. Soňra hormatly prezidentimiz bu ýerde gurulan gök bagça önümleriniň we meýweleň däneli ekinleriň görnüşleriniň çörek we çörek önümleriniň sergisini synlady. Ýurdumyzda owa hojalyk toplumynyň kuwatynyň dowly derejede peýdalanmak, önüm önürjileri gollaw bermek, azyk bolşulygyny putulandyrmak, ýokary hili azyk önümleriň önürişini öpçün etmek babata toplumlaryň çäreler durmuşa geçirilýär. Şoň bilen baglykda hormatly prezidentimiziň alyp barýan döwlet siýasaty netijesinde owa hojalyk pudugyny, azyk howpsuzlygyny we ýurdumyzyň eksport kuwatyny putulandyrmaga gönükdirilen giň gerimli özgertmeler üstünlikle amal aşyrylýar. Owa hojalyk ekinleriniň önürilýän möçürini artdyrmak maksady bilen ýer we suw serişdirleriniň tagşytly peýdalanmagy, owa hojalyk ekinleriniň hasylynyň ýokarlandyrylmagy, döwrebap tehnologiýalaryň owa hojalyk ilminiň soňky gazananlaryny ornaşdyrmak arkaly anyk çäreler görülýär. Soňra bu ýerde minister kabinetiniň başlygynyň ornwasary Atahalyw hormatly prezidentimize ýurdumyz boýunça dowam edýän galla urugy mewsüminiň barşy barada hatabat berdi. Belenşýaly şoňlar ýurdumyzyň ähli welaýatlaryna galla urugyna girişilip, bu mewsümi gurumçylykly geçirmek maksady bilen zerur işler alınıp barılýar. Bu işlerde owa hojalyk tehnikalarynyň mümkinçiliklerinden netijeli peýdalanylýar. Döwlet başlarymyz Serdar Berdimuhammedow galla urugy mewsüminiň gurumçylykly geçirmeginiň ýygnalan hasylyň bökdensiz kabul edilmeginiň talablaýyk saklanylmagynyň, şeýlede ýetişdirilen buğdoy hasyny gysga wagtda ýetkisiz ýygna barmak maksady bilen döwrebap tehnikalarda netijeli peýdalanmagy mümkindigini, muň ýurdumyzda azyk bolşulygyny hasym putulandyrmagyň esasy şertleriň biri bolup durýanyny aýdyp, bu ugurda alınıp barýan işleri gözüňçilikde saklamagy vice-premiera tapşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz kärençi Muhammed Sahidow sowgatlaryga ugşurdy. Kärençi şatyr paýy hemem daýhanlyň netijeli zähmet çekme ugruny döredilýän ähli şertler üçin hoşallyk bildirip, ihlasly zähmetini gaýgyrman, watan harmanyny ak buğdoyň bol hasyny tapşyrjakdygyny inandyrdy. Hemem hormatly prezidentimiziň we gahrman arkadagymyzyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak bolmagyny, alyp barýan ýurt bähwitli asylly işleriň hemişe rowaşlyklary beslenmegini arzu etdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow hemmelere alyp barýan işlerine üstünlikleri arzu etdi. Hormatly prezidentimiziň Ahal welaýatyna iş sapary ýurdumyzda daýhanlyň netijeli we önürjülükli işlemegi, hemem halal zähmeti bilen eşeretli durmuşda ýaşama ugruna ähli şertleň döredilýändiginiň watanymyzda azyk bolşulygyny putulandyrmak boýunça alınıp barýan işleň üstünlikleri beslenýändiginiň nowatdaky beýany boldy.
19 iyunda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov bilen Malayziýanyň premier ministri Anwar Ibrahimyň arasynda iki tarap bilen gepleşikler geçirildi. Ýer bilen Malayziýanyň premier ministri Anwar Ibrahim paýtatymyzdaky garaşdyrlyk binasyna gül destesini goýdy. Asylly däwe öre premier ministri Anwar Ibrahim hormatly mehmanlar seyli bagynda iki döwletiň we olaň dostlukly halklarynyň arasyndaky miýzemez dostlyk nişany hökmüni bagyna ahylyna oturtdy. Türkmenistan bilen Malayziýanyň arasyna 1992-nji ýyldan göz başlayan diplomatik gatnaşyklar häzirki wagtda döwletlere, hökümetlere we pudagary alalyşyklardan ibaret bolan berk hukuk binyadyna esaslanýar. Soňra Malayziýanyň premier ministri Anwar Ibrahim Türkmenistanyň prezidentiniň Owuzhan Köşkler toplumuna geldi. Bu ýerde premier ministri Anwar Ibrahimi hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov mähirli garşylady. Soňra Köşkler toplumuna Malayziýanyň premier ministrini resmi garşylamak dawarasy geçirildi. Malayziýa Türkmenistanyň garaşdyrlygyny we hemişelik betaraplyk hukuk ýagdaýyny ilkinjilen bir bolup ikrar eden döwletdir. Malayziýanyň premier ministri Anwar Ibrahimyň ýurdumyza amal aşyran sapary hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowyň 2024-nji ýylyň dekabr aýyna Malayziýa amal aşyran taryhy resmi saparynyň netijelerini hasym putulandyrmagy, iki tarap bilen hyzmatdaşlyk hiltaýdan täze strategik sepgide çykarmagy gönükdirlendir. Döwlet başlary Malayziýanyň premier ministrini ýurdumyzyň hökümet wekiliýetiniň agzalary bilen tanıştyrdy. Soňra premier ministri Anwar Ibrahim hormatly prezidentimizi Malayziýanyň hökümet wekiliýetiniň agzalary bilen tanıştyrdy. Ýurtlarymyz diňe bir iki tarap bilen görüşde däl eýsem halkara geňişligini, şol sany Birleşen Milletler Guramasynyň, Islam hyzmatdaşlyk guramasynyň we goşulşmazlyk hereketiniň çäklerine de bire gollaw berip özara düşünşmeň ýokary derejesini görkezýärler. Soňra hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov bilen Malayziýanyň premier ministri Anwar Ibrahimyň arasynda iki tarap bilen gepleşikler geçirildi. Hormatly prezidentimiz Belent mertebeli mehmany mähir mübareklep Türkmenistana resmi sapar bilen gelmek baradaky çaklyk kabul edeni üçin minnetdarlyk bildirdi. Döwlet başlary premier ministri Anwar Ibrahimyň Türkmenistana amal aşyran ilkinji saparyna ýurdumyzda iki halkyň hemem döwletiň taryhynda möhüm waka hökmüne garalýanyny bellep, bu saparyň Türkmen Malayziýa gatnaşyklaryny munun bilen berkitmäge täze eterge berjekdigine berk ynam bildirdi. Hormatly prezidentimiz mümkinçilikden peýdalanyp Türkmen halkynyň melelizri gahrman arkadağımızın Anwar Ibrahim'e iweren salamını yetirdi. Şeýle-de öz adynyň we gahrman arkadağımızın adyndan onuň aljenaby Malayziýanyň ýokary baş tutany Sultan Ibrahim'e mähirli salamını we iň gowy arzuwlaryny beýan etdi. Dostlukly ýurduň premier ministri Türkmen topragyna mehmansewerlik üçin hoşallygyny beýan edip, Sultan Ibrahim'in hormatly prezidentimize hemem gahrman arkadağımyza iweren mähirli salamını Türkmenistan halkyna bolsa rowaşlyk hemem awadançylyk baradaky arzuwlaryny yetirdi. Şeýle-de premier ministri Anwar Ibrahim dünýä ýurtlary bilen dostlukly gatnaşyklar alyp barýan, hemem oňun betaraplyk siýasatyny edigderli durmuşa geçirýän Türkmenistanyň ähli parahatçylygy we durnukly ösüşi öpçün etmäge gönükdirilen başlanýyşlaryny Malayziýanyň doly gollaýanyny, hemem Türkmenistan bilen netijeli hyzmatdaşlygy munun bilegem ösdürmäge taýýardygyny tasdiklady. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov ýurtlarymyzyň diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulan gününden bäri iki tarap bilen hyzmatdaşlygy ösdürmekde uly ýoly geçenliklerini bellidi. Nagtalşýaly iki döwletiň arasynda syýasy, diplomatik, söwda, ykdysady we medeni insanperwer ugurlarda netijeli hyzmatdaşlyk ýoly goýuldy. Türkmenistan hemem Malayziýa ýeri halkara guramalyň çäklerini ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramasyna üstünlikli hyzmatdaşlyk edýärler we bire gollaw berýärler. Dowuşyň dowamyna döwlet başlarymyz hemem premier ministri Anwar Ibrahim Türkmenistanyň hemem Malayziýanyň ýoly goýulan gatnaşyklary munun bilen netijeli ösdürmek üçin belelikdäki işleri dowam etmäge taýýardyklaryny tasdikladylar. Soňra gepleşikler iki ýurdun wekiliýetleriniň gatnaşmagyna giňişlen düzümde dowam etdi. Döwlet başlarymyz Türkmen Malayziýa gatnaşyklarynyň 30 ýyldan gowrak wagt bäri edigderli hemem netijeli ösdürilýändigini, bu döwürde ýokary derejedäki özara saparlaryň 9-synyň amal aşyrylandygyny, hökümetlere we pudagara resmi namalyň uly toplumny özüne jemleýän hyzmatdaşlygyň hukuk binyadynyň döredilenini aýtdy. Hormatly prezidentimiz soňky ýyllarda ýokary derejedäki özara saparlaryň edigderli häsiýetini kanatlanma bilen bellep 2024-nji ýylyň dekabr aýyna Malayziýa amal aşyran saparyny ýakymly duýgulary bilen ýatlaýandygyny, saparyň dowamyny premier ministri Anwar Ibrahim bilen iki tarap bilen gatnaşyklary hemem halkara gün tertibine degişli meseleleň giň toplumynyň aranyp maslahatlaşylandygyny aýtdy we Türkmenistan hemem Malayziýanyň ruh gymmatlyklary, döwletlere gatnaşyklaryň filosofiýasy bir-birine ýakyn bolan ýurtlar dogyny nykdy. Bu gymmatlyklary berk taryhy binýada däp desturlary, medeniýetleri hormatlamaga esaslanýar.
Almanya döwlet başlarymyz şu ýylyň 20-nji maýynda Türkmenistanyň başlanjy bilen öňe sürülen halkara parahatçylygy, howpsuzlygy we durnukly ösüş işini gollamakda hemem berkitmekde betaraplyk siýasatynyň orny we ähmiýeti atly kararnamany gollanyg üçin Malayziýa tarapyna minnetdarlyk bildirdi. Hormatly prezidentimiz sowda ykdysady we maý goýum ulgamlaryny iki tarap bilen gatnaşyklaryň möhüm ugurlaryny hatarynda bellädi. Neft-gaz pudogy Türkmen-Malayziýa hyzmatdaşlarynyň strategik ugru bolup durýar. Şunu Petronas kompaniýasy ýurdumyzyň esasy hyzmatdaşlarynyň biridir. Medeni insanperwer ulgam döwletara gatnaşyklaryň aýrylmaz bölegi bolup durýar. Malayziýanyň premier ministri Anwar Ibrahim myhmançyllyk üçin ýene bir gezek hoşallygyny beýan edip, hormatly prezidentimiziň 2024-nji ýylyň dekabr aýyna Malayziýa amalaşyran saparynyň hemem şu gezeki taryhy saparynyň iki ýurdun arasyndaky özara bähitli hyzmatdaşlygy munun beregim çuňlaşdyrmak üçin täze göz ýetimleri açanyny aýtdy. Bu iki tarap bilen gatnaşyklary pugtulandyrmak hemem bar bolan mümkinçilikleri geňeltmän gural hökmüni döwlet başlarymyzyň öňe sürýän parasatly garaýşlarynyň ähmiýetini bellädi. Malayziýanyň premier ministri türkmen halkynyň beýik ogly akyllar şahyrymyz Magtymly Pragynyň gymmatly eserleriniň malay diline terjime edilmeginiň medeni dialogyň aýdyň nusgasy bolandygyny häzirki wagtda çenli şahyryň bir ýüz ogly goşgusynyň terjime edilendigini aýtdy. Premier ministr Anwar Ibrahim hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň garaşsyz hemişelik betarap Türkmenistanyň döwlet başlygynyň hökmünde halkara geňişligindäki awraýynyň öräni ýokarydygyny, Türkmenistanyň orta strategik taýdan möhüm hyzmatdaşydygyny bellädi. Malayziýanyň premier ministri hormatly prezidentimiziň saparynyň dowamynda Malayziýanyň we Türkmenistanyň arasyndaky hyzmatdaşlygy ösdürmek boýunça öňe süren teklipleriň ähmiýetini belläp, munyň üçin döwlet başlarymyza hoşallyk bildirdi. Gepleşikler tamamlanandan soňra iki tarap bilen resmi namlara gol çekmek we özara alşmak dawarasy boldy. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyzyň 2011-nji we 2016-njy ýyllarda Malayziýa amalaşyran döwlet we resmi saparlarynyň dowamynda pultolandyrylan döwletara gatnaşyklar häzirki wagtda ýanygyç energetika, tehnologiýalar, ilim, bilim we medeni insanperwer ulgamlarda işçiň ösdürilýär. Soňra hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow hemem Malayziýanyň premier ministri Anwar Ibrahim resmi saparyň jemleri boýunça bilelikdäki beýannama gol çekdiler. Gol çekmek dawarasy tamamlanandan soňra hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow hemem Malayziýanyň premier ministri Anwar Ibrahim medeniýet wekillerine ýüzlenme bilen çykyş etdiler. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň we Malayziýanyň wekiliyetleriniň gepleşikleriniň dowamyny özara hyzmatdaşlygyň ähli ugurlarynyň hemme tarap bilen aralyp maslahatlaşylandygyny, sewet we halkara meseleler barada pikir alşylandygyny we garaýşlaryň beýan edilendigini aýtdy. Döwlet başlarymyz premier ministri Anwar Ibrahim bilen söhbetleşilen doly özara düşünmek, ýokary ananşmak ýagdaýyna geçendigini aýratyn belläp, gepleşikleriniň dowamyny Türkmenistanyň hemem Malayziýanyň syýasy özara hyzmatdaşlygyny dünýä geňişliginde iri halkara guramalaryna gatnaşyklaryna baha berilendigini aýtdy. Birleşýärli Türkmenistan hemem Malayziýa halkara gatnaşyklarynyň adalatly, deň hukukly, parahatçylykly we howpsuz ulgamyny emele getirmek ugruna çykyş edýärler. Hormatly prezidentimiz premier ministr Anwar Ibrahim Malayziýanyň wekiliyetiň ähli agdalaryna geçirilen netijeli gepleşikler ýurdumyz bilen gatnaşyklary berkitmegi maksat edilýänlikler üçin minnetdarlygyny beýan edip, häzirki döwürde Türkmenistanyň hemem Malayziýanyň gatnaşyklarynyň berkitdigine we ygtybarlygyny, bu gatnaşyklaryň munun bilen şeýle boljakdygyny berk anam bildirdi. Malayziýanyň premier ministri Anwar Ibrahim köpçüliklerini habar eşdirýärleriň wekillerine ýüzlenip, hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow bilen netijeli gepleşiklerin geçirilenini belledi. Nagtaşýaly iki tarap bilen esasy hemem köp taraply görnüşde özara gatnaşyklaryň ösdürülmeginde işçiň orny ýylayan Türkmenistan halkara geňişligine ulu hormaty eýdir. Birleşýärli Aziýa ýuwaş ummany we Merkezi Aziýa döwletleriniň ýurtlarynyň arasyndaky gatnaşyklary berkitmek ugrunda Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň taýdanlaryna Malayziýada ýokary baha berilýär. Premier ministr Anwar Ibrahim ýurtlarymyzyň arasyndaky gatnaşyklaryň ösdürmegine berýän önsü we ýygyderli taýdanlary üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirip, Malayziýanyň özara dostlugy berkitmek üçin edilýän taýdanlary goşunt goşma ýaralydygyny tasdiklady. Şeýle-de Belet Merteli mehmanyň hormatyny Türkmenistanyň prezidentiniň adyna resmi kabul edişlik guruldy. Ýurdumyza saparynyň çäklerine Malayziýanyň premier ministri paýtatymyzyň golaýynaky Gypçyk owasyna geldi. Bu ýerde Belet Merteli mehman Türkmenbaşynyň ruhy mescidinde Türkmenistanyň ilkinji prezidentini hatyralady. Hemem juma namazyny okudy. Türkmenistanyň prezidenti hemem Malayziýanyň premier ministri Türkmenistan Malayziýa neft-gaz pudogyny özara bähitli hyzmatdaşlyga 30 ýyl atly halkara ilmi amal maslahaty gatnaşdylar. Paýtatymyzdaky Sowda Senat edarasynyň hormatly prezidentimiz Serdar
Berdi Muhammedowyň hem Malaziýanyň premier ministri Anwar Ibrahim'iň gatnaşmagyna Türkmenistan Malaziýa Newt Hady pudogyny özleri beýikli hyzmatdaşlygy 30 ýyl atly halkara ilmi amal maslahat hem oň çäklerini Türkmen Malaziýa hyzmatdaşlygyna bagyşlanan sergi geçirildi. Bu ýürütülüşdirilen maslahaty geçirmek baradaky başlangyç Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyza degişlidir. Melim bolşýaly şu ýylyň maý aýynda Gahrman Arkadagymyz Malaziýanyň premier ministriniň ýanyna naky syýasy meseleler boýunça konsultatiw komitetiň başlygy Tanşry Moht Hasan Marikan bilen geçiren duşugyny Malaziýanyň premier ministriniň Türkmenistana saparynyň çäklerini ýurdumyzda bu şanly sene münasibetli ilmi amal maslahatyň we oň çäklerini Türkmen Malaziýa gatnaşyklaryna bagyşlanan serginiň geçirilmeginiň meýleşdirilýänini aýtdy. Malaziýaly hyzmatdaşlar tarapyndan bu teklibiň gollanylmagy Türkmenistanyň ykdysady diplomatiýasynyň halkara awrenyň belentdigini nowatdaky ýyzyk suwd etdi. Döwlet başlygy Malaziýanyň premier ministri Anwar Ibrahim Türkmenistana resmi sapary bilen gelmek baradaky şakly kabul edendigi geçirilen netijeli gepleşikler şeýle-de şu maslahata gatnaşýan üçin minnetdarlyk bildirip, munyň Newt Hady pudogyna Türkmen Malaziýa hyzmatdaşlygynyň strategik ähmiýetini ýene-de bir gezek görkezýänini bellidi. Bu bolsa ýurtlarymyzyň arasyndaky uzak möhletli ykdysady we maý goýum hyzmatdaşlygyna ören möhüm şert bolup hyzmat edýär. Şu ýyl Newt Hady pudogyny Türkmenistan bilen Malaziýanyň arasyndaky hyzmatdaşlygy 30 ýyl dolýar. Bu işde Malaziýanyň Petronas kompaniýasynyň uly orny bardyr. Ýurdumyzda işlen ýyllarynyň dowamyny Petronas kompaniýasy Türkmenistanyň neft we gaz ýanagytyna 12 milliard Amerikan dollaryny golaý meçhurde maý goýumlaryny goýdy. Belenşýaly geçen döwürde ören köp işler amala aşyrly. Hyzmatdaşlygyň düýpli şertname bilen binýady döredildi. Türkmenistanyň neft gaz ýataklaryna önüm çykarmagyň durnukly ösüşi gazanyldy. Şu maksat bilen deňizde 5 tane platforma guruldy we 40 golaý gözleg baha beriş we ulanş goýulary burawlandy. Hazır deňizde bilelikde işlenen ýyllarda 44 milliard kub metrden gowrak gazyň we 16 million tonna sowuk uglewodoryň çykarylmagy Petronas kompaniýasy bilen Türkmen hyzmatdaşlygyny gazanan möhüm üstünlikleriniň biri boldy. Hormatly prezidentimiz Petronas kompaniýasynyň gatnaşmagyna hazır deňiziniň Türkmen bölegi näki 19-njy we 20-nji deňiz toplumlaryny özleşdirmek boýunça bilelikdäki işlere başlanjakdygyny, şeýle-de 11, 12, 13 we 14-nji deňiz toplumlarynda 2D seismik işlere girişmek bilen hyzmatdaşlygyň munun belegim ösdüriljekdigini aýtdy. Şeýlelikde Türkmenistan bilen Malaziýa Newt Hady pudogyny uzak möhletli strategik hyzmatdaşlygy hasam berki diýerler. Beýleki ugurlarda bolşýaly Türkmenistan bilen Malaziýa gepleşikleriniň dowamyna Newt Hady pudogyny alyp barýan bilelikdäki işlerde özara düşünşmek hem anaşmagyň ören ýokary derejesini gazanýarlar. Dostlukly ýurdun premier ministri çykyşynyň başynda Malaziýanyň halkynyň adynan hormatly prezidentimiz Türkmenistan hökümetine we doganlyk halkyna hoşallygyny beýan edip, ýurtlarymyzyň arasynda ýoly goýulan özara anaşmak, hormat goýmak we umumy ösüşe tarap ymtylmak gatnaşyklaryna Malaziýada ýokary baha berilýänini bellidi. Newt Hady ulgamy biziň gatnaşyklarynyň esasy ugry bolup durýar. Şoň bilen bir hatarda biz özara hyzmatdaşlygy diversifikasiýalaşdyrmagy maksat edinýäsip belent merteli mehman bellidi. Hususan biz ýokary okuw mekdepleriniň arasyndaky gatnaşyklary ösdürmäge, talip alşmalaryny işçiňleşdirmäge, şeýle-de beýleki möhüm ugurlarda bilelikdäki ýokary technologiýaly taslamlary durmuşa geçirmäge taýýardygymyzy tasdikladyk diýip premier ministr nykdady. Plenar mejlis tamamlanandan soňra hormatly prezidentimiz hem Malaziýanyň premier ministri bilelikde Türkmen Malaziýa hyzmatdaşlygyna bagyşlanan sergi bilen tanışdylar. Ilki bilen hormatly prezidentimiz Serdar Berdi Muhammedow hem belent merteli mehman Türkmenistan bilen Petronas kompaniýasynyň hyzmatdaşlygynyň 30 ýylygyna bagyşlanan pavilyona geldiler. Bu ýerde kompaniýanyň wekili 30 ýyllyk hyzmatdaşlygyň esasy netijeleri, öňde barjy technologiýalaryň öňümçiligi ornaşdyryşy, şeýle-de uglewodory serişdelerini çuňur gaýtadan işlemek ulgamyny bilelikde durmuşa geçirilýän uzak möhletliň taslamalaryň barşy barada giňişlen maglumat berdi. Şeýle-de sergide Türkmenistanyň ministrlikleriniň, pudukly dolanyş edaralarynyň öňde barjy ýokary okuw mekdepleriniň daşary ýurtlaryň şol sany Malaziýanyň eri ugurdaş kompaniýalarynyň giň möçörli diwarlyklary ýerleşdirildi. Sergide ýurdumyzyň Newt Hady pudogyny Türkmen Gazy we Türkmen Neft döwlet konsernleriniň Türkmenbaşdaky neft gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň hem Seýdiňiň nefti gaýtadan işleýän zawodynyň, şeýle-de Türkmen Geologiýa döwlet korporasiýasynyň pavilyonlary wekilçilik etdi. Olarda ýurdumyzyň Newt Hady pudogyny gazanan üstünlikler we pudogy ösdürmek boýunça alyp barýan işler öz beýany tapýar. Melim bolşýaly Türkmenistanyň energetika syýasaty
Milli iqtisadiyyatymyzyň öňde barjy puduklarynyň biri bolan neshat senatyny hem taraplaryn ösdürmäge we oň halkary energetika ulgamly okulyny goşulmagyny öpüşün etmäge gönükdirilýändir. Ýurdumyzda bu pudukda durmuşa geçirilen 20 aý goýum taslamlary diňe we iqtisady ähmiýete ýa bolman eýsem sebit we ählimumy energetika howpsuzlygyny putulandyrmakda da möhüm wezipany ýerine ýetirýär. Sergi bilen tanışlygyň dowamyny hormatly prezidentimiz hem Malaziýanyň premier ministri Telekeçi Zenanyň diwarlygyny synladylar. Telekeçi Zenany belent merteli mehmany alyp barýan işleri türkmen halkynyň aýratynlyklary, taryhy görnüşleri we ony dokumagyň usullary barada gurrun berip mehmany sarpalamaň halkymyzyň asly däpleriň birdigini aýtdy. Hem Anwar Ibrahimä elde dokulan ýüpük halyny sowgat berip ony belent merteli mehmany gowşuryp bermegini döwlet başlarymyzdan haýyş etdi. Şeýlede Telekeçi Zenan çuňur hormatyň nyşany hökmüni hormatly prezidentimiz elde dokulan haly horjuny sowgat hökmüne gowşurdy. Sergi bilen tanışlykdan soňra döwlet başlarymyzyň hem premier ministri Anwar Ibrahimyň gatnaşmagyna iki taraplar resmi namlary gol çekmek dawarasy boldy. Gahrman arkadamyzyň öňden görjekli başlanjy boýunça gurulan hem iki döwletiň ýol başçylarynyň gatnaşmagy netijesinde kuwatly tergalan bu halkara maslahatyň netijeleriniň iş ýüzüne durmuşa geçirilmegi däp bolan dostlukly döwletlara gatnaşyklaryň taryhyna täze sahypany açmak bilen ýurdumyzyň nefthal toplumyny innowasion taýdan ösdürmäge gönükdirilýändir. Forumyň ahyrynda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow hem Malaziýanyň premier ministri Anwar Ibrahimä maslahata gatnaşanlyklary üçin tüýsürekden hoşallyk bildirilip, alp barýan işleriniň hemişe rowaçlyklary betlenmegi arzu edildi. Aşgabatda geçirilen giň gerimli halkara ilmi amal maslahat 30 ýylyň dowamyny Türkmenistan bilen Petronas kompaniýasynyň uzak möhletliğin hem özara bäkitli hyzmatdaşlygyň nusgulyk häsiýeti eýedigini aýdyglyk bilen suwd etdi. Maslahatyň dowamyna beýan edilen pikirler hem teklipler taraplaryň häzirki zamanyň möhüm tehnologik we ekologik wezipelerini bilelikde netijeli çözgütleri işläp taýýarlama taýýardyklaryny nowatda hyzyk tasdiklady. Türkmenistan resmi saparynyň maksatnamasy tamamlanandan soňra Malaziýanyň premier ministri paýtagtymyzyň halkara howa mezirine geldi. Hem watanyna ugrady. Şeýlelikde Malaziýanyň premier ministri Anwar Ibrahimyň ýurdumyza ilkinji resmi sapary Türkmen Malaziýa gatnaşyklaryna möhüm tapgyr bolup, oň dowamyna geçirilen gepleşikler hem gazandan alalaşyklar netijeli iki tarap bilen hyzmatdaşlygy dürli ugrulary boýunça mundan bilegim okulyny ösdürmek üçin berk binýat bolup hyzmat eder. 19-njy ýylyny türkmen halkynyň milli Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Haji Arkadamyz Akbuda etrawynyň çägine yerleşen Seyit Cemalettin meçidine ötün geçenlerimiz ýatlap sadaka berdi. Gadymy äne topragyna bina edilen täze meçitde ýagşy desturlary agrarly halkymyzyň hoşniýetli dileglerini esas ugry edýän asylly işler amal aşyrylýar. Munyň özi häzirki döwürde ýurdumyzda halal ýörelgüliň pek arzuwlaryň wusal bolýanynyň nowatda suwtnamasydyr. Haji Arkadamyz bu ýere ýygnananlara ýüzlenip, gadymdan gelýän türkmençilik diýepleriniň islam dini bilen berk baglydygyny bellädi. Şonuň üçin türkmen halky her bir işe bismillah diýip Allahyň ady bilen başlaýar. Haýyrly işleň rowaç bolmagyny dilek edip sadaka berýär. Ýagşy dilekler edýär. Ýurdumyzdaky gonumçylyklaryň daş töweregini arasda saklamagy da uly üns berilýär. Biz Akal welaýatynyň Akbuda etrawynyň Magtymly owasynaky Gurban ogly Wülmürat gonumçylygyny ýowra gatnaşyp soga wişetdik diýip Haji Arkadamyz aýtdy. We merhumlaryň ýatan ýerleriň ýagty jaýlarynyň cennet ruhlaryň şat bolmagyny dilek etdi. Ötün geçenlerimizde hatyralamaň soga wiş hasaplanýanyny bellep Haji Arkadamyz ölsüni sylan beg bolar, derisin sylan bay diýen halkymyzda ata-babalarymyzdan gelýän milli däpde surlary uly hormat goýulýanyny ýytdy. We ötün geçenler hatyralanyp Seyit Cemalettin meçidine sadaka berilýänini aýtdy. Soňra Türkmenistanyň müftüsi asyrlar aşyp gelýän ýagşy destury eýerip teberik çykdy. Soňra Haji Arkadamyzyň ötün geçenleri hatyralap berýän sadakasyna gatnaşyjylara nahar çekildi. Garaşda da baky bir tarap Türkmenistan bedawatly Atmuradyň mekany ýylynyň her bir günüň taryhy ähmiýetli wakalary, beýik zähmet üstünliklerine beslenýän pursatlaryny Seyit Cemalettin meçidine Haji Arkadamyzyň ötün geçenleri hatyralap berýän sadakasyna gatnaşanlar milli aşhananyň durly tagamlaryndan dadyp ýurdumyzda halkymyzyň döreden we dünýä nusgulyk asly ýörelgileriniň döwrewap derejede ösdürme ugrunda eýdigdirli tagalla edýän Gahrman Arkadamyzy we Arkadaly Gahrman Serdarymyzy alkyş sözlerini aýtdylar. Nahardan soň Türkmenistanyň müftüsi aýat töwür okudy. Onu ösüşlüň belentliklerine tarap bedi wadilen anamly gadam urýan ýurdumyzyň hemme taraplaryň gülläp etmegi ötün geçenleri hatyralap, okulan doga dileglerin berilen sadakalyň beýik bir waryň dergähine kabul bolmagy, şeýlede ýurdumyzyň awadançylygynyň halkymyzyň bagtyar durmuşynyň öpçün edilme ugruna
topruna ýetgiderli tagallaýdyan Haji Arkadagymyzyň we hormatly prezidentimizin janlarynyň sag ömürleriniň uzak bolmagy dilek edildi. Haji Arkadagymyz sadaka gatnaşanlyklar üçin hemmelere taňar ýalkasyny aýdyp, okulan aýatlaryň edilen doga dilegleň beýik bir baryň deregäkine kabul bolmagyny dilek etdi. We ýurdumyz parahat, elimiz abadan bolsun, bagtyar durmuşymyz dowam bolsun diýip ýagşy arzuwlaryny beýan etdi. Sadakadan sonra Haji Arkadagymyz asman geňişligine aşyr aýynyň ilkinji günleriniň lowurdap duran aýyny ýüzüne sildi we ýurdumyza awadançylyk, parahatçylyk we halkymyzyň bagtyar durmuşynyň berkarar bolmagyny dilek etdi. Munyň özi Haji Arkadagymyzyň her bir pursatda watanymyz, halkymyz barada alada edýäniniň nowatdaky nyşanyna urildi. Sonra Haji Arkadagymyz Seyit Jemaletdin meçidinde jemaat bolup agşam namazy okudy. Haji Arkadagymyzyň ýetgiderli gollaw himayetleriniň netijesinde ýurdumyzy din ygtykatlygy berja etmäge, milli depdesurlarymyzy dowam etmäge uly mümkinçilikler açylýar. Halkymyzyň şöhratly geçmişi geljege şamçyrak bolup ýalkym saçýar. Çünki milli ýolumyz häzirki döwürde münasip dowam etdirilýär. 3 rekagat farz we 2 rekagat sünnet namazlary okulandan soňra ýurdumyzyň mundan bilegim gülläp etmegi, Haji Arkadagymyzyň hemem arkadaly haji serdarymyzyň tutumly işleriniň rowaşlanmagy arzuwlanyp doga dilekler edildi. Haji Arkadagymyz Seyit Jemaletdin meçidiniň haýyrly işlerde halkymyza hyzmat edýändigini belledi. Halkymyzyň taryhynyň dowamyny döreden ýagşy desurlaryň dünýä nusguluk insan perweri ýörelgiler bilen utgaşýanygy aýratyn ähmiýetlidir. 20-nji iýunyň hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow sany ulgamy arkaly ministr kabinetiniň nowatdaky mejlisine geçirdi. Onu ýurdumyzyň döwlet durmuşyna degişli bir neçe meselelere seredildi. Ilkilen mejlisiň başlygy Gulmanowa milli kanunçylygymyzy döwre waplaşdyrmak boýunça alyp barýan işleri barada maglumat berdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ýurdumyzyň kanunçylygyny döwre waplaşdyrmak boýunça alyp barýan işleri dowam etmegiň möhümdigini belledi. Soňra gün tertibindäki meseleler boýunça hasawatlar berildi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň bank ulgamyny döwre we psixnologiýalary ornaşdyrmak boýunça netijeli işler alyp barylýanyny belledi. Hemem şu bilen baglykda döwlet daşary ykdysady iş bankynyň maddi tehnika binýadyny berkitmek boýunça taýýarlanan teklibi gollap, degişli işler geçirmek tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz Türkmen Geologiya Döwlet Korporasiýasy tarapyndan geologiya gözleg we büro işleriniň netijelerini ýokarlandyrmak boýunça alyp barýan işleri dowam etmegiň möhümdigini aýtdy. Hemem bu urda halkara öňdebarjy tejribäni ornaşdyrmak maksady bilen taýýarlanan teklibi makullap, degişli işler geçirmek tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň oba hojalyk pudugyny toplumyny ösdürmek boýunça alyp barýan işleri dowam etmek, ulayatlarda gally orany guramaçylykly geçirmek, ýygnalan hasly kabul etmek işlerini öns merkezine saklamagyň döwlete tapşyrylan bugday hasly üçin önüm önürjiler bilen hasaplaşyklary öz wagtyna geçirmek, şeýle-de gowçy eklen meýdanlarda agrotehnika hadalara laýyklykda ýygyk işlerine dowam etmek möhüm talap bolup durýanyny belledi. Hemem bu wagtda bir näçe anyk görkezmeleri berdi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzda yerli çegmal serişdelerini rejeli we netijeli peýdalanmak, ekologiýa taýdan arasy ýokary hili önümleri öndürmek boýunça netijeli işler alyp barylýanyny aýtdy. Hemem döwrewap önümçilikler ýoly goýmak maksady bilen taýýarlanan teklibi makullap, degişli işler geçirmek tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda milli el halçylyk sunutyny ösdürmäge, öndürilýän önümlük hilini ýokarlandyrmaga uly ähmiýet berilýänini belledi. Hemem Türkmen Haly Döwlet Birleşiginiň argaçy ýuňy egirji kärhanasynyň önümçiligini kämilleşdirmek boýunça taýýarlanan teklibi gollap, degişli işler geçirmek tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bede watly atmuradyň mekany ýylyna watanymyzda köp sanly dawraly çäreler geçirilýänini ünsü çekdi. Hemem şu ýylyň iýul aýyndaky çäreler geçirmek üçin gowy taýýarlyk görmegi, hemem olary ýokary derejede geçirmek tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda eneliň we çağanyň sagdyn bolmagyny gazanmak boýunça netijeli işler alyp barylýanyny belledi. Hemem şoň bilen baglykda eneliň we çağanyň saglyk ýagdaýyny hasam gowlandyrmak maksady bilen burda taýýarlanan resminama gol çekip degişli işler geçirmek tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz Azerbaýjan Respublikasynyň ýurdumyzyň ýakyn hyzmatdaş goňşy döwletleriň biridigini iki ýurdun arasynda dost doganlyk gatnaşyklarynyň alyp barylýanyny belledi. Hemem iki döwletiň arasyndaky hyzmatdaşlygy muny meýlegim ösdürmek maksady bilen Azerbaýjan Respublikasyna boljak döwlet saparyna gowy taýýarlyk görmek babaty bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň demir ýol uluglary pudugyny ösdürmek, ulug düzüm öpçünçülüğünü ýokarlandyrmak boýunça işler alyp barylýanyny belledi. Hemem demir ýoluň ulug ösaşyr geçirjilik ukygyny artdyrmak we ýük dolanşygyny ösdürmek maksady bilen taýýarlanan teklibi makullap, degişli işler geçirmek tapşyrdy. Mejlisde döwlet durmuşyna degişli başga bir näçe möhüm meselelere seredildi we olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. 20-nji iýunyň hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow sowda ykdysady, ilmi tehnika we medeni hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki Türkmen Özbek toporunyň nowatdaky mejlisine gatnaşmak maksady bilen ýurdum
Ýanymyza sapar bilen gelen Özbekistan Respublikasynyň Premier Ministriniň ornmasary Jamşit Hojaýew kabul etdi. Jamşit Hojaýew türkmen topragyny akym ýykmasyýarlyk üçin hoşallygyny beýan edip, Özbekistanyň dogunlyk Türkmenistanyň ähli ugrulary üçin gazanýan üstünliklerini ýokary baha berilýänini, ýurdumyzyň halkara giňişligini, uly awraýy eýedigini belledi. Kim mümkinçilikden peýdalanyp, Özbekistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýoýewiň hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow hem türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy Gahrman arkadagymyza iýeren mähirli salamy we iňgow arzuwlaryny ýetirdi. Döwlet başdanymyz Özbekistan Respublikasynyň prezidentine iňgow arzuwlaryny beýan edip, Özbekistanyň premier ministriniň ornmasaryna hem özbek wekiliýetine sowda, iqtisady, ilmi tehnika we medeni hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki türkmen özbek toparynyň nowatdaky 19-njy mejlisiniň üstünlikli geçmegini arzuw etdi. Duşuň dowamyna belenşýäli Türkmenistan Özbekistan Respublikasy bilen deň hukukluk, özara hormat goýmak we ynanşmak ýürelgilerine esaslanýan dostlukly hem hoşniýetli goňşuçylyk gatnaşyklaryny mundan beýlegim çuňlaşdyrmagy hem giňiltmäge aýratyn ähmiýet berýär. Nagtalşýaly özara gatnaşyklaryň ähli ugrulary boýunça taraplaryň tagalaryny utgaşdyrmakda hem öňde goýulan maksatlara ýetmek üçin degişli çäreler işläp taýýarlamakda hökümet ara topara aýratyn orun degişlidir. Garaşdyr, baky bir tarap Türkmenistan bede wagtly atmuradyň mekany ýylynyň nowatdaky hepdesiniň wakalary hormatly prezidentimiziň el-ýurt bäkmetli halkara ähmiýetli işleriniň rowaşlanýanyny, gahrman arkadagymyzyň binýadyny berkden tutan özgertmeleriniň belen sepkitlere ýetýänini, watanymyzyň ähli wagtlarda ýokur depkinlerde ösýänini äşkär etdi. Garaşda baqy tarap Türkmenistan bede wagtly atmuradyň mekany ýylyny eglan edilen Türkmenistan prezidentiniň Türkmeniň atyna syratly bayragyny almak ugruna geçirilýän Çaltana başı atly bäýleşiň Marwulay tapgyram uly ruhy joşgyny besen geçirildi. Çaltana başı bäýleşiginiň Marwulay tapgyry ýokary guramaçylykda geçirildi. Saatlyk şowkuny betlenen bäýleşik milli öwüşgünlere baý bolan bede aýratynlyklar bilen dawara gatnaşanlaryň göňülerini göterdi. Berkara döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe türkmen halkynyň asyrlaryň dowamynda kämilleşen saatlaryny ýerine ýetirmek we bagşylyk tunuwutyny halkymyza wagt etmek, dünýäge ýaymak, zehinli bagşy adamlary ýüze çykarmak, olaryň tunuwut äleminde ustat bolup ýetişmeklerine giňge olaşmak maksady bilen geçirilýän bir bäýleşige gatnaşan ýaş bagtyar adamlar türkmen halk aýdym saatlaryny, mukamçy kompozitorlaryň döredен eserlerini ýerine ýetirmekde özleriniň zehin başardyklaryny, ustatlyklaryny görkezdiler. Halkymyzyň aýdym saat tunuwutyny, milli medeniýetini giňden beýan etmekde, köwüşçän aýdymçylaryň ustatlyklaryny ýüze çykarmakda uly ähmiýeti bolan bäýleşige gatnaşan duwtarsy bagşy adamlar hoş owada, sırryn mukama betlenen çykyşlary bilen täze taryh döwrümizde halipa şägirtlik ýörelgesini dowam etdirýändiklerini aýdymlyk bilen suwut etdiler. Bäýleşik welaýatda milli saat tunuwutynyň ösmegini, adymy senedimiziň baýlaşmagyna goşunt goşýan dekinleriň kendigini göz ýetirmäge mümkinçilik berdi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň garaşsyz baky tarap Türkmenistan bede wagtly atmuradyň mekany ýylynda geçirilen türkmen halkynyň baý geçmiş mirasyny duwtarda ýerine ýetirjilik we bagşylyk tunuwutyny geljekki nesillere ýetirmäge giňden wagt etmäge, halipa şägirtlik diýeklerini puwtalandyrmagy, şeýlede täze dekinleri ýüze çykarmagy önüktirilen öz bolşy bäýleşiň dowamyny emin agdalar tarapyndan öňe taýlanan bagşylar we sadandalar kesgitlendi. Bäýleşikde öňe taýlanan bagşylar hende sadandalar onuň döwlet derejesindäki jemgyýet tapgyryna gatnaşmagy hukuk kazandylar. Bäýleşik gatnaşany bagşy sadandalary hormatly prezidentimiziň arkada Gahrman Serdarymyzyň adyna sowgatlar dawarly ýagdaýda gowşuruldy. Bäýleşik gatnaşanlar ak arzuwlaryň hasyl bolýan ýurdunda halkymyzy bolýan bagty durmuşda ýaşadýan milli medeniýetimizi we tunuwutymyzy dünýä ýüzüne dawaralandyryp ýurdumyzy ösüşleriň täze belentliklerini ynamly öňe alyp barýan Gahrman arkadamyda hem de arkadaly Gahrman Serdarymyza hoşallyklaryny beýan etdiler. Mekdep okuwçylarynyň Gökderedäki, Awdadaky hem de Seýetlerdäki çağalar tagaldaş merkezlerine deň çaşlarynyň birinji tapgary tamamlandy. Täsin künçeklerdäki merkezler dostlugyň, şatlygyň mekanyna öwrülýär. Körpeler üçin bagtyar durmuşyň öpçün edilmegi, olaň zehinlerini we okyplaryny açyp görkezmek üçin ähli zerur şertleň döredilmegi bilen baglanşykly meseleler hormatly prezidentimiziň ünsü merkezinde saklanýar. Häzir günlerde ähli amatlyklar bilen öpçün edilen merkezler dostlugyň mekanyna öwrülýär.
Bilim Ministerliğinin hemme magtumladynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň bilelikde Gökderedäki çağalar diýinjalş we sagaldyş merkezleriniň arasyna yglan eden tapgyryň iň işçiň çağalar diýinjalş we sagaldyş merkezi atly bäsleşigi ýaş nesiliň kalbyna egsilmez watan söýjülük duýgusyny kemale getirmekde. Olaryň arasyna sagdan durmuş ýörelgesini giňden wagt etmekde, beden taýdan taplanmaklaryny ýokary derejede guramakda we çağalyň tomutky diýinjalş günleriniň her bir pursatyny şadyan, gyzykly hemme manyly geçirmeklerini öpçün etmekde uly ähmiýete ege boldy. Gökderedäki ýaşlyk çağalar diýinjalş we sagaldyş merkezi tapgyryň iň işçiň çağalar diýinjalş we sagaldyş merkezi diýen adamy nasip boldy. Çağalaryň şadyan, bagtyar we batly ýanglanýan sesleri ýurdumyzyň awadançylygynyň, watanymyzyň gülläp ösüşiniň öz boşly suwutnamasydyr. Çağalaryň şadyan we batly ýanglanýan sesleri bagtyar çağalyk üçin hormatly prezidentimizi hemem gahrman arkadagymyzy öz boşly hoşallykdyr. Hormatly ýaşar, häzir orta gepleşigimizde hepdeniň dowamyny garaşylýan hoba barada ýurdumyzyň Hidrometeorologiýa we Ardakullyk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýär. Salam elik edýärler, hormatly ýaşlar. Bilşiňiz ýaly Türkmenleriň milli ýyly senanamasynyň aralyk döwri dowam edýär. Mähran adamlar, gelingil bolsa iýun aýynyň 22-sinden iýun aýynyň 28-ne çenni hepdeniň dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryny hemde paýtagtymyzda bolmana garaşylýan howa maglumaty bilen tanyşyp bolalyň. Yani gelecek hepdeniň dowamyny ýurdumyzyň çägine günnatardan çylyk howa akynyň arlaşmagy netijesinde diýarmyň Balkan, Ahal we Daşary welaýatlaryna ýagşy ýağmagyny, şeýle-de howanyň geceki temperaturalarynyň durnuky ýagdaýda bolmana garaşylýar. Hastakygy Ýurdumyzyň Balkan welaýatyny üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň ortasyna ýagyş ýagyr. Demirat günnatardan günnogara ogry etgedýän tezlik sekunda 9-14-den 12-17 metr ýetýän şamalyň smogyny hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 20-25 gradusdan 28 gradusçyn maýyl, gündüzlerine 34-39 gradus ysy, welaýatyň kelara atraplaryny 30-35 gradus maýyl bolmana garaşylýar. Diýarmyň Ahal welaýatyny atkem bulutly, hepdeniň ortasyna üýtgäp duran bulutly howa bolup, atkem ýagyş ýagyr. Demirat günnatardan günnogara ogry etgedýän tezlik sekunda 13-den 12-17 metr ýetýän şamalyň smogyny hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 20-26 gradusdan 29 gradusçyn maýyl, gündüzlerine 33-38 gradusdan 43 gradusçyn ysy bolmana garaşylýar. Ýurdumyzyň Mary welaýatyny atkem bulutly, hepdeniň ikinji ýarmyny üýtgäp duran bulutly howa bolup, demirat günnogordan tezlik sekunda 7-12-den 11-16 metr ýetýän şamalyň smogyny hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 20-25 gradusdan 29 gradusçyn maýyl, gündüzlerine 34-39 gradusdan 43 gradusçyn ysy bolmana garaşylýar. Diýarmyň Lewap welaýatyny atkem bulutly, hepdeniň ikinji ýarmyny üýtgäp duran bulutly howa bolup, demirat günnogordan tezlik sekunda 8-13-den 11-16 metr ýetýän şamalyň smogyny hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 20-25 gradusdan 29 gradusçyn maýyl, gündüzlerine 33-38 gradusdan 43 gradusçyn ysy bolmana garaşylýar. Ýurdumyzyň Daşary welaýatyny üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň birinji ýarmyny atkem ýagyş ýagyr. Demirat günnatardan günnogara ogry etgedýän tezlik sekunda 7-12-den 11-16 metr ýetýän şamalyň smogyny hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 19-24 gradusdan 28 gradusçyn maýyl, gündüzlerine 31-36 gradus maýyl, 40 gradusçyn ysy bolmana garaşylýar. Paýtagda Aşgabatda atkem bulutly, hepdeniň ortasyna üýtgäp duran bulutly howa bolup, demirat günnatardan günnogara ogry etgedýän tezlik sekunda 10-13-den 14-16 metr ýetýän şamalyň smogyny hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 23-25 gradusdan 28 gradusçyn maýyl, gündüzlerine 35-37 gradusdan 40 gradusçyn ysy bolmana garaşylýar. Hormatly ýaşar, ýurdum boýunça iýun aýynyň 22-sine magnit gaýtasyň durnuky ýagdaýda bolmana garaşylýar. Mähran adamlar, siz iýun aýynyň 22-sinden iýun aýynyň 28-ne çenni hepdeniň dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmana garaşylýan howa maglumaty bilen tanyşyp olaňyz. Ediz watandaşlar, Thomas Passanyň howanyň ysy pasla görä geyinmegi we günüň şoklasyndan goranmagy, şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berjaý etmegide maslahat berýär. Mähran ýaşlar, bular berjaý etseňiz, ýylyň islenlik passanyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizde jemliyet berqarar döwletiň täze ýamanyň galkynşy döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşýär besenýä. Ähli ösüşleriň özenini bolsa halkyň bäxtidi bar, çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolyň, edidileşer.